Hormatly dinleyijiler, Täç mahalliýen radioýy dinleýän. Dugurruğu eştenme inni 10 yılına olup baraya. Emma qadim hinni toprağını sapırda yeriyken töterini satışın bir fukara yığdım. Öz ıqbal haqda aydın hikayeti, edil qaygılı aydım yali, şinni-şinniden uluğumda gider o. Deli bilen Bambeýiň aralygyny uluk ýol ýatyr. Biz ýürüt salkyn gowaly wagonun bir bolgusyz bahana teräpli galyp, orta klasly, dar dartyş inli wagonlaryň birini minýär boldy. Wagon umumy bolan üçin goňşy küpelerdäki ýolçylar ähli kenýaly ýeliň aýyryndy. Ot bir sydyrgyn şol çaýkynyp gidip otýar. Aglabasynyň gözüni alady hem ýadylyk ýorugda çaýlyn täsin adamlaryň en çemeti oturan yerlerini gözlüp mukarny aranyşyp barýardy. Men ýaly. Kabadymdaky penjeräň öňünden siňe teretsem, garaňky aspany täsin agaçlyň juw garys dury zyvyrdaşyp geçýär. Taşarda atudyň jadyly inni gijeti şalyk durýardy. Küpämiziň gabadynak aýnaň öňünde bolaýsa 20 ýaşlaryna görmegi Garaýagyz hinni ýigidi, ýalňaç iýinjiklerini mäkäm gojaklap, hälin mär taşadyk terip otyrdy. Men soňa wakatlykdan ýa çilmi küýdedim. Ýöne şu bela gorsunyp sermensem-de otulçyk tapmadym. Ýoldaşlaryň birini turdaýmagydy, bogurmasmady. Men ilki bir ejab etdim-de ýene Qarız çilmin adar halis süňümi orna vuran soň zordan ingilisçe pattyk tutdy edip hinni ýigidiniň owat dilendim. Ýigit bolýa diýdi ýylgyryp, giň ak köýnüniň kisesinden otulçyp çykaryp maňzatdy. Sigaret ödürledim. Ol ýygyrylyk bilen çilmaldy. Men oňa adym aýtdym. Tanışdyk. Elimi uzatdym. Ýigit elimi gysdy. Hoşamaý gülümsirep, diýsiň owatyn ak diýişlerini görkezdi. Men adym Mahtap jenap. Maňa Mahtap diýerler. Biziň mundan meýlek gürleşik bolşumyz ýygyrtmady. Men ingilisçe gömükdigime näler ýansamam alaçym ýokdy. Mahtap iň soňy ýüzüni ýene penjereye urdy. Beýigdi sinap men esto traýtdyryn. Onuň nurany ýüzi argyny. Adulyk gelin gabaklarynyň astyndaky kän kyrpylamaýan şargara gözlerini ahmaryň çezanyň hemde göwnüm bolmasa umyt alamatdyr oýnaşyp durdy. Inni beýigit bilen gürleşesim gelip halis içim bıjyklap barýady. Her näçe dözmelik etsemem ahir ýoşy aralap Dilmajymyzy Galinany oýarmaly boldum. Gali ingen kıyınlıp bilen koturupdy, üstü başyny düzleşdirdi. Men Galina sogap duran kofeden bir bulgur hödürledim. Dilmajym maňa gargyndy da kofeni içdi. Diňe şondan soň biz Mahtap bilen gurruga başladyk. Mahtap biçak göwüne çykyp gideken. Gep gurrumyz derew alşdy tätdi. Men onu nirelligini, nirden bilip nire barýanyny soradym. Mahtap sualymy çala başyna ýykap,
yılgırıp koyverdi. Men şonu bir yılgırşyň aňyrtyndan çala çykan yeňiljek ah eşdip galym. Oddym ýady. Men onu günni goýmaýadym. Mahtap iň soňy arynlyk bilen ýanyma geçdi-de çilim çekdi. Otu garaňkylyk içi bilen şaglap barýar. Esra salym dymanyň soň mahtap kırıgırak ýady sesi bilen besay gurruna başlady. O jenap. Bizim obamız Bambeň eteňnek derýasyň kenaryna ýerleşýär. Men çaýgazyp kakam pak ýerim amalyp gidipdir. Şimdi men nähärak ejem bilen äre çykan aýallygymny maşa hiç kimim ýok. Obamyzda men üçin ýeni bir edil adam bar. Dilýar. Bizim maşgalamyz Hristiýan. Hem kakamım ejemim, yurdumuz öz başlaply kazanmadan bir İngiliz kolonizatorunun kadar ömrünü kullukda geçirip, şolaryň dinini uýup ötäýdipdirler. Şol sebäpdenim söýgüli Dilýarymyň üstüne ejemi kiymek oňuşman gelýär. Dilýar musulman, ejem oňa dini başga diýe. Bizim ahty derýajygymyz bilmedim näme üçindirdi, madama balyga garyp. Ýöne boli ol şonda da men gözüme edil gant gal bolup görnýär. Men edil Dilýarymy ilkinji gedek şoň kenaryny görüpdim. Men ýer bilen meýdany işi kurapdym. Ogy güzerdi, egilip derýadan suw aljak bolup durdy. Ay perpeker, ahmal bolma. Biziň derýamyzyň gözi owadan gyýylardadyr. Ýykyllygyň gitdiňdir. Oy. Ay oglan, maňa beýle ýetiger etme. Eşdiýämiň? O näme üçin? Gowyny görmegem cennet diýipdirler ahyry. Men çynymy aýdýan. Biziň atlymyz güýçli peýgamberdir. Maňa ýaman niýet bilen teretdiň, iki gözüň eteňe gaçar. Ýaryp duran otdur niýsene? He? Gitdim. Men duýdurdum ahyry. Hani eliň mer? Berik. Diýdirak. Ine bol. Hani kuýdan maňa ber. Men tasa gark bolupdum. Taňry ýalkadyn. Sen bolmadyk bolsaň, men dogrydanam gark bolarmydym? Görürüňi näme? Men bildim. Sen ýöne adam del. Sen meni ölümden halak etmäge iýerlen perişte bolmaly. Akmal. Sen adyň näme? Ha? Adyň näme ay perpeker? Dilýar. Men Abdulhamidin gyzy. Biz bir ýere täzerek göçüp geldik. Sen adyň näme? Men halatýarym. Men Mahtap. Mahtap. Düşünýärmi Mahtap? Mahtap. Ana şol üstüne kuda batıran çay görýärmi? Hawa? Ana bir ejim bilen şonu ýaşaýar. Dilýar. Menni kakam pakýadan galan gaýyk bar. Bilemem Dilýar. Sen aýdygynny şürük geldiň, men seni gaýykda ýüzdireýin. Sen gelerdiň gerek? Gelerdiň meni onan ýan. Sen bolýa Dilýar. Men maňa iş ogulýan. Hoş Dilýar. Hoş. Hoş. Aýdygýança hoş. Men halatýarym. O jenap. Şeýdip biz biri-birimize halaşyp oguradyk. Günni gün aşa kenarda duşmasak hakatymyz ýetmeýärdi. Dilýär ikimiz
Könüce kaygımızı münüp, ağzıldın iyiceler, deryamızda köp gedek yüdüptük. Kenardaki batırılıp oturan gurjen elder burada bizi iyil gözünden pınhan saklayadı. Asmandaki ayın şugulutu, suğun yüzüne düşüp, öz peywaqtını yüdüp yörün kaygımızın iyidine, sandırav kümüş şöhlüsünü çayan vakti, Dilyarın iyicecik başını eğinini koyup, kirpikmen kara gözlerini süzüp, sarıcı hinleniyani, Häzirem kulağımdan giden ok. Huwa cenap. Ejem şöyle karşı bolsa men ahiri Dilyary öýrenmek ýüregime dökdüm. Gije onu derimi döküp, dişlerini kolp pul toplamak uğradım. Karatay, yıl yarımdan soň kapçygyma 3-400 rupa ýyglandy. Bu çaka seni şükür ejemem bäri wagty. Ödüm göwnme bolmasa, Dilyary bolan söýgümi makulýan ýaly. Arman cenap, men bu şatlığım tätin düýş eken. Ehli hoş niyetlerim kapymyzdaky ojokdan asmany göterilip, dargap gidýän çaljy tüsüden inaý däl eken. Mahtapdymdy. Men o sigaret uzatdym. Galeni kimiz haýsam bolsa bir güýçli harasada garaşýan ýaly. Elimizdäki soğuk kofyany howsal bilen içýärdik. Ahir mahtap bullan demnally da gurrumyn dowam etdi. O cenap. Ştatlara geçirecek taýynyň öňe ýanyny. Dilyar men ýanyna hiç açan aglamady. Şo gije bolan ol ýuwaşadan zaryny aglady. Men özellikler soradymda ol sebäbini aýtmady. Men ýene ýüregim giňlige tallym. Öýde ýandan ay adam beginini dağlaýar agrynden boldum. Biz gaýykly esli gidipdir. İzmirde dolanmağa bir çelme olany. Dilyaryň mahtap. Biz gatydaşa giden ýaly. Birden girdaba golalaşan gulaýmal ýerine düýüp galdym. Men edil ýüregim ýarlyn ýalaňa sap ýyda kurukla uğradym. O amyzyň deňetine ýetip, gaýgy bir gyrasy bolmam şollu bolyn. Kenarda ak tellili bir daýaw adamyň üstümde awant duranyny görüp galdym. Men onu tanamokdum. Dilyar. Ol adam kim? Onam şimdi de beýle garlylar eder. Kakam, o meni öldürür. Kakam? O kesel ýatyrdy ahiri. Ey Allah! Çüneken! Dilyar! Sen asıl beylemedin bir hayat. Atam! Yok bolaya tohumuna ısmat getirin. Atam rahatlan. Sen kesel ahiri. Bizim hiçimizde günah yok. Men sen şol öňkü gyýdyň Dilyar. Sen Abdülhamid Hacı'yň gyýdy bolup, neneň bu dini başga bilen bir gaýykda yüzmäge ýürek etdi. Atam! Sen meni Allah'ın öňüne ýazykladýan bala. Atam beýdim. Mahtap pek ýigit. Abdülhamid'in gyýdy namysyny ýere sowurmaz. Kap hegide. Hani yer öňüme düş. Men be eden günäňi geçtinip daňa ýança Allah Taala'dan dilek etsek. Dilyar kakatynyň ermens gorkýan bolsa gerek. Beçara sandyrap, ikilbin ýüzüni tutup kenara çykdy. Şu bolşunda aglap öýlerine tarap gurdy. Men diýlerim diýen etmen,
ıskının kaçıp qayığın içine çöktüm. Dilyarın kakası üstüme yalaŋış döşün gelip duran yerinden qahardan yana sandırayadı. Ey yigit, sen kimem bolsaň, ýadynda pek sakla. Dilýär saňa taý däller ýok. Abdülhamid gyýzyny maktabyň öýüne salandan onu şu elleri bilen kabra sakarsaga, kabra! Abdülhamid birden durun yerinin diýerine çöktü de bir hili ejilep bana yalvarmağa başladı. Maktap oğlum, sen men gyýdymdan elçik. Dilýär meniň bu dünýede ýekede kirarym. Şondan başga hiç kimem ýok. Özümem oğlum bir dertli. Eger Dilyarym meni ýalňyz goýup gitse, onu da dini başga meni ya ölürün. Ya dälärem. Atam. Sen oğlum koca Abdülhamid'i wagtyndan öň gabra etekleme. Atam. Etekleme yok. Bagtyň başga ýerden özle. Men sen üçinem doga koýyn. Koy Allah Taala seniň ýüregiňi sawatsyna herne. Atam. Men Dilyary yaman niyet bilen qayga mindirmän. Dilyar pek gyzdyr. Ol özüniň şirin aýdymlary bilen menne täsin duýguny öýrär. Dilyaryň mehri meniň gussadan dol ýüregimde hijran oduny ýakdy. Dilyaryň yakan oduny hiç hili doga tumorlar sowadyp bilmek atam. Atam. Men Dilyardan juda düşününim. Edilsiz ýaly bu dünýede ýaşaman atam. Koy oğlum koy. Ey Huday, ey Allah, bileme, bileme. Ey Huday, ey Allah, ey Huday. Abdülhamid ýerimiz men şol Huda çağırıp gidip barýady. Men şonu aýymyň ýaşanyny mehriban Dilyarym bilen deryamyzda gaýdyp ýüzmejegim bildim-de. Bu sansyz ýyldızly asman, giň jahan bu derya bu kenar, obam elim puç bolganyny duýgalym. Birdenim bu kurdugymda gaty düň dömüp gözlerim kızgın yaştan dolu da daş tuğrumun kumhuk bolun duýgalym. Men gaýgym derýanyň ortasyna eltip ýeşçibilligime akmy ugur bilen kuruklan kurdum. Iki kaptanyn goýamen gelňit halmerim ýany ýaly egilen garrygamyşlar başlar ırap ygşylyşyp geçip gidýärdiler. Men diýinman kurukladym. Kalbymda bolsa Dilyarym nurany keşfi ýalwyrap durdy. Näçe görüm bilemok. Birden qaýgym tuğulun derya meni allym berdime salyp gurdy. Kuroklar diýen etmedi. Men şol bir ýerde aýlanyp durdum. Ne öňe, ne ýyda, ne de gapdyny. Men girdaba düşen ekenim. Şu armaşa qaýgym köprüň daşyna baryp uruldy da badybat pulpak boldy. Şu portada garaşyp duran ýaly girdap meni derrew demine sordy. Her näme de bolsa men ölmek islemýärdim. Men şu mahal hem Dilyar hem pukara ecem yadıma düştü. Üleydim. Dilyar nedir? Ecemi kim ekler? Yok. Men yaşadım geldi. Onu sen men ulelim bilen. Öleyen! Kömek edin! Kömek edin! Deyip beygirim bilen. Ondan başka hiç daha yadıma düşen yok. Gözüm açtım. Baş ucumda ecem
Hayal loğunum ağılışa oturan ekenler. Ovamızın bar adamsı diyen yali bizim oyumuzda yamanıptırlar. Kim men halat etti? Ece, meni kim halat etti? Bu Cenabı bize Hudaýyň özü beripdir. Ol meniň ýeki dikrarmy ölümüň penjesinden gaýtaryp berdi. Men şonu aýagy ucumda sigaret kutup duran bir Cenabı görüp galym. Onu tanamasamam gözüme edil peygamber ýalyp görnýärdi. Men onu taqdim etmek üçin yerimden aljak boldum. Emma mejalym ýok. Ha, godunjak bolma oğul, godunjak bolma. Etaat, sen diri galın. Ine. Anha hayrimen aýňalardyň. Şonu ikimiz owjy görleşer. Hoş wagtyňyz. Men gitdim. Köp sag bolun Cenap. Şeýden ýagşylygyňyzy hiç çaçan unutman. Hiç çaçan. Ýagşy, hoş wagtyňyz. Taňyr ýarkasyn. Taňyr ýarkasyn, işiňiz ruwaç bolsun. Döwletiňiz artsyn Cenap. Men ýagşy aýyň alyp dik oturup gördüler de adamlar dalgaçdylar. İçerimiz boşap baldy. Ejemiň gaýnadan süýdli çaýynyň ýa bir owutlapdym bolyn. Daşarda kimdir bir ýeriniň naýyn jarky o jan kulagym eýildi. Men badabat daş işe etdim. Yetimdenim ıskından kaçıp yeri yatırdım. Dilyar, dur gitme, dursana Dilyar. Mahtap. Edim. Dilyar. Yer olsaň näme boldy? Hawa Cenap. Men yatan yerimden näler diyelim ortam da Dilyar durmady. Oňa durmak bolan hokdum. Dilyar garaňkylygyň içine siňip gitdi. Ertesi ýer bilen araň daşarak çykdym. Men ketbämiň daşky işiginde yatan daş tokyň üstüne çöküp töweregi tiňlemäge başladym. Şol wagt ýanyma 13-14 ýaşlaryndaky bir oğlan algap gelip, owanyň orta arasyndaky maslaga dagaçynyň astyna ýygnan bilýän ogy ýaşyllaryň çakyryny oşurdy. Kän bir mejalym bolmasa da araň ol ýere ýöneldim. Belki Dilyar görürün diýen tama etdim. Barıp ağacın saýasyna çetnek oturdum. Barsalymdan owanyň bar ilat diýen ýaly ol ýere ýanandy. Ýanyşyň maksadyny bilýän ýokdy. Her kim bir zat diýdi. Fekiniň üstüne kalçada owanyň ýaşulty, bir gözi güllü politsey Abdülhamid hem temeni gırdapdan guturun Cenapda oturdy. Adamlar ýagşy ýygnanan soň ýaşyl şäherden gelen şol Cenaba söz berdi. Onuň adynyň gapallygyny men diňe şonu bilip galdym. Cenap Gapal dili war adam eken. Ol allygyna ştatyň gubernatyryny maktyady. Ol owamynyň gelecekde has medeniýetli boljakdygyny, gowy ýaşajakdygyny diýip, bütün Hindistanyň ykbalynyň ýagtyljakdygyny beýan etdi. Gubernatyryň bolsa biz hakda giýje unnit alady diýenini gaýta ýanjap, yetip gelýän saýlawlarda gubernator üçin hemmämiň ses bermeligini aýratyn ýatlatdy. Ýygnaşyk iň soňa gutardy. Adamlar öýlelerine dargaşyp başladylar. Men teşne öldürüm bolsa, olaryň arasynda edi Dilyarym bolýardy. Ahryny görüp bilmän, lap keç hally araň atyp, öýümde tarap uğranmam şolly bolýyn. Ýanky Bambeýli Cenap bir ýerden peýda boldy. Yeri ýigit. Yeri. Ýaşy boluşdyňmy? Cenap Gopal. Asyl bir sevmediňiz. Köp sag bolun. Ýagdaýym gowy. Herna gubernatorymyz üçin ses berersiň de. Şeýle dälmi? Wag ikelle ses beren Cenap Gopal. Tanış bilgilerim var. Berekella. Siz ýaşytlar Hindistanyň goňjydyr.
Bolýa Mahtap. Gutul. Ineme. Şu suratam men haň ýady alyp görýän. Bir keramatly Täç Mahal. Hindistanyň tylla ýüzügi. Täç Mahal. Hawa, Täç Mahal diýär edip görmedik hinni däldir. Mahtap. Täç Mahal görmesiň, senim hökman armanly dersiň. Görgün, hökman görgün. Hoş wagtymyna. Hoş jenap. Hoş. Hoş. Jenap Gopal bitti. Men elimdäki suraty ýymlamaga durdum. Suratyň ýüzünde entek ammada görülmedik bir ajaýyp ak köşkün keşi bardy. Men içimden bu bir suratçyň hyýallar. Beýle köşkler diňi erteklerde wasp edilýär diýip pikir etdim. Jenap Gopalyň Täç Mahal görmeseň armany gidersiň diýen sözleri kulagymda bir tygly ýanglanyp durdy. Men ol suraty madama ýanyna götürýärdim. Elim sypynnygym oturup seýinýärdim. Seýindigimçe bu jaý meni bir hili özüne belli edýärdi. Dogry Dilýarym görmekden diýen ullarym Täç Mahal maňa hakim teselli bolýardy. Onuň gözelligini Dilýar bilen deňýärdim. Wagt gönüm olmasa Täç Mahala ziýarata gidip geldim. Betbaht tüýgüm Dilýaryň ışygyna siňen ihlasym murat bolajak ýaldy. Garasa jenap. Täç Mahala görmegi men ahir ymykly ýüregime dugdum. Ejem men oradan şeýletdi. Barket balam. Barket. Dil ýurtlary görersiň. Ýüzüňe dil owalaryň şemaly çalar. Belki Hudaý seniň hem ýüregiň köşeşäý etdi. Ýöni basymrak dolanygyň. Enin gözlerime dama seniň ýoluňdadyr. Men ejem bişirip boýan ýyljak sapadylaryň goltugyma salyp ýola düşdüm. Gidip otyr. Ýüregim boli edil agzymdan çykyp barýar. Onuň şu obada Dilýarym ýanyna galyp gelýär. Ine obamyzyň jaýlary jeňelliň aňyrtynda gidilenni. Men jibarlayan ýaşyň aşagyna telpep barşyma iň soňy maşin geçen köpüre yettim de uluğa garaşyp özümi demine dartan bu mahala hatym toğlanyp dälsirep ýatan ganym gırdaby howsly bilen sinemaga durdum. Howa jenap. Näçerek durany bilemok. Birden başymy galdyrsam beli ýanymda süýüm barmagymdy işlep sojap duran Dilýara gözüm düşdi. Dilýar. Ýedidim. Mahtap. Men taşlayamam. Dilýar. Dilýar. Mahtapsız ýaşamak. Eşdiýämiň. Seni yutmadyk girdap, meni yutar. Dilýar ýeňildir. Mahtap. Koy, beýdime. Men basym gaýdyp gelermi? Maňa senin maşa hiç kim gerek däl Dilýar. Men gelýänçem belki kakyňym köşeşer. Belki rady bolar. Dilýar. Edidim. Men sana obama zakkylaryň dakyl görmedik bildiklerini getirip ber. Bir täze gaýyk getirir. Sen aýdym aýdarsyň. Gara öldür şonu ýaşdan näle? Dolan ay şuglusyny bulurşar. Men Dilýar. Men üşüyen Mahtap. Men erit üşüyenle. Men seni kucakladym öyle. Dilýar. Men sana hoşlaşyk aýdymny aýdyp beredim öyle. Dilýar kimden maňa golaylaşdy. Aqsyllap çyýzaran başyny gursagymda goýdy. Dilýaryň döşüň ýatan elime
asmanın inen soğuk damjalaryň arasy bilen wagt yıljak damjalar degip ýüregim kıyılıp gidýärdi. Dilyar men maňlaýymdan öpdi. Aman gel, Mahtab. Men ölünçem sana garaşarım. Ilman gidip oturşuna, meni Bambeýe gün ýaşyp barýaka getirdi. Şoför menden nirde durmalym sordy. Men ikirjiňlenmän Täç mahalyň ýanyna sakla diýdim. Maşinamy aýlanyp iň soňy bir owadan jaýyň işiňne saklandy. Ine Täç mahally şoför kabinkasynyň gapysyny açdy. Barjak ýerim şerden daş däldir de her näde diýdi. Men oňa "Ýok. Maňa Täç mahalyň hut öýüdi gerek" diýdim. Şoför gen galyp ýüdüm eseretdi. Ony ýança apçygymdaky rupeler görtdi, iň jalan ýaly hiç zat diýmedi. Men maşinadan düşdümde gün şol owadan jaýy yöneldim. Ýöne bol bu jaý suratymdaky Täç mahaly ýaly onçakly owadan näli. Şonuň üçin göwünli-göwünsiz onuň äpet agar kapysyny açdym-da, dähedim destemläp içine girdim. Giremden bir deşlik murtlyk adam geldi de, döşümden itekläp goýberdi bolýan, baryp apardym. Niye sokulyp berýän? Men Täç mahaly ziýaraty geldim. Meni kowma. Bar, tentek. Edil şmahal, owarraňy tapmasaň men saňa Täç mahaly mazary görkezerdim. Bar. Howa jenap. Men nämeler gopýany düşürip bilmän, daşarda anqop durkam. Beýlerämni aýny ýalpylap duran süýnmek ýeňil maşin jygyllap togatdy. Ondan egini gara kostyumly, tokgoja bir adam çykdy. Ey hammal, ber gel. Eşdiýämi? Men saňa diýän ankow. Ha? Gel. Jenap, men hammallal. Ay hammal bolmasaň gedaýsyň da. Hani meni garaşdyrma. Gelsene. Jenap, men gedaýym der. Hani batymrak gel. Men birleme ähtiýaç edip ýengen galyp oň ýanyna bardym. Baranlar ol meniň elime 2 tane agyr çemedan tutturdy. Düşeňe de göni jaýyň ikinji gatyna çyk. Men sesim çykarman, jaýyň içine girdim. Ýanky meni kowup çykaran murtunny öňümizi 2 bükülüp taqdim edýärdi. Men honnon mäsi bolup ikinji etaja çykdym. Men ýerelikçe bilmän urkam, bir ýerden saçy ýaglanyp timarlanan uzyny gadam peýda boldy-da, ýerime düşdip işaret etdi. Biz kän ýöremen bir jaýyň içine girdik. Ey Hudaý! Dünýäde şeýle otoglar bar diýseler, meniň inanmasam. Bu gelin otoglarymyz edil surat ýaly. Stollaryň üstüne kaşmiriň güllü parçalar ýapylypdyr. Ýüpek mata tutuly penjereleriň öňünde täsin güller bar kurýady. Jenabyň ýatjak perdişökleri el urmaga dözer ýaly. İç-içine girip gidýän jaýlaryň haýsysyna barsaň, ör boýumy görkezip duran aýnalar bardy. Me saňa 5 rupiýa. Maňa hiç tat gerek däl jenap. Akmak, şuna ma görýärmi? Bu 5 rupiýa. Ýok jenap. Maňa siziň pulyňyz gerek däl. Ine men 400 rupiýa ma. Ha? Seredin? Sen bu pullary nereden aldın? Ha? Bular jenap, meniň ýyl ýarym işläp gazanan pullarym. Meniň adawlyk ýerim ma. Sen özüň asla nereden?
Bu Bambay'da näme işläp ýörsiň? Men o boly. Büyürü Taç Mahal'a ziyaret etmeye geldim. Men batım ovamda kaçak. Bana ecem bilen Dilyar garaşya. Yönü jenap. Bu gelin jayım şu suratdaki Taç Mahal'a meňden okla. Jenap. Siz näme üçin men söyleme gülýäňiz? Men göňülüme degmen. Bolanma, hoş galyň jenap. Yok, gitme yigit. Sen bağışla. Sana kim diýerler? Mahtap jenap. Mahtap. Senin ha hemmetini düşünersin. Sen diýsek ýigit ekeniň. Senin ýalylar tüýs mengumdan turýar. Maňa Şat Kumar diýerler. Şat Kumar. Şat Kumar. Hawa. Sen o budun haçan aýtdyň? İýer bilen jenap. Bo, onda azgansın ama. Ay jenap. Jenap Şat Kumar. Yanımızda helen bir sesin çıkarmandıron. Yankı maňa yol görkezin taçy ýagladyma ýüzlenni. Hey. Siz Mahtab kimide stol taýyn edip koyun. Özüm şol men halyan nakalarımdan. Bolýar. Viskem bolsun Fransuzyň ky. Bilemin ha ýuwuny bardynyp barar. Taçy ýagladym. Baş egip çykyp gitdi. Jenap Şat Kumar ellerini okulaşdyrdy. Mahtab. Garnyň aç bolsa, Taç Mahalyň keýpi bolmaz. Hani, ýör ýuwuny. Yürün jenap. Jenap Şat Kumar meniň otoglaryň bir ýerine elipdi. Ol ýerde haly ýyly, haly sowuk, islen suwum bardy. Men hedil edip ýuwundym. Sakal murtum sirdim. Haydi men Jenap Şat Kumar ýuwunyp çykdy da çemadanlaryň birinden oňat bir kostyum. Teni degmedik ak köýnök ýalpylap duran gara köwüş çykardy. Mahtab. Ne? Geyşleri. Yok jenap. O bolmaz. Şat Kumar ýylda bir ya iki ede geçilýändir. Sen bagtyň getirdi Mahtab. Gey. Sen Taç Mahala geldiň ahry. Men sanrap giyinip başladım. Ömrümde çepekten başka dat giymedik ayaklarımı köş bir halka siyadi. Gaz tukmaz edil boğup bar yani yalli. Emma aynan önüne barıp özümü gözüm düşündün men özümü tanamacak boldum. Be. Mahtab, sene görmege ýigit ekeniň. Ahmal bolma. Senin Bambay'ın aşuğu pirileri oğurlamağa da yaltanmazlar. Yok Jenap Şat Kumar, yok. Olara başartmaz. Men diňe Dilyarym söýgen. O men gelinligim. Dilyar maňa garaşar ahir. Yer bolýa. Hani yer, nagar taýýar edilendir. Restoran diýilen jaýa girilmeden, häki nahar buyurmaga gaýdan adam bizi hoşamaýlyk bilen çetki stoluň birine elip oturtdy. O ýerde bizden başga ýene 30-40 adamlar bardy. Men adamlara, diwardaky äpet aynalara, täsin nagyşlary ank bolup oturşumy, öňümde dörli naharlaryň getirilenini duýmandyr. Ankara oturma. Ayıp bol. Meh, qoğusaşı jagar iç. İşten has qoğu açılır. Al. Jenap Şat Kumar, bir yank içerim näme-de? Bey. Senin içip görmänmidiň? Bağışla, güýçlüligini duýdurmandyryn. Muňa Mahtab viski diýerler, viski. Viski? Wa. Bir içki adama keýip berýär. Ýa-da uluň ýeňle diýär. Me, ýene bir rumky iç. Yok, Jenap Şat Kumar. Besir,
Bana gerekten men serhoş bolarım. Gerekten. Al, göter Mahtap. Ne manalı dediýäň? Sen şat kumarın hut ödü bilen oturýarsyň ahyryn. Şey dip keyip çekip otur kak. Bizim yanımızda gözler oynaklap duran bir kız peyda oldu da nädir gep stolun başındaky oturuşlaryň birine geçip oturdy. Oo, salam kumar. Men seni giýeren badyňa gördüm. Ýöne sen maňa tarap birjigim seretmedin. Bağışla mehriban kalpani. Men bugün gatýady. Daňlanam madras tutmaly. Ha, oui. Ho. Men dostum Mahtap bilen tanış bol. Salam ediydim. Görne hili arastaça yigit. Edil ardylan banan ýaly. Doğru. Siz doğru ediniz. Ede şu mahal suğa düşürüp gelsin. Egin eşiğime mi teyzeci? Ayakkabım teyzeci. Ananım adına Cenab şat kumarda sorap göreyim. Yatıyor. Sen gatı görme kalpani. Men dostum Mahtap komik. Doğru. Yüreğinde zat yok. Yok ben yürüyorum. Hova Cenab. Şu oluşum yadımı şönüne. Şimdi mi tanıp yarın? Şol iyitil galen viskin içmedik bolsam beyli dattır diýmedim. Men özüm bilelim meri. Şo gedek gel erbet ýagdaýa düşmänim. Bir ýyl ıskynym gaçyp başym aýlanyp gurady. Ümedlen gözlerime wagt kalpanyň owadan keşme kaklaşyp, göňüme bolmasa birden oňa dilýarym hadiýedim. Iň soňy çydamadym. Başymy stola goýdum. Mahtap, sana näme boldy? Bolşun nägili? Cenab Şatkumar. Cenab Şatkumar, men ölür ýaly uykam gelir. Ha, beýle bolsa sen barda arkyn ýat. Menem ha bir salimden bararım. Bar. Buyur, men ýatyrym. Hadi ýakdyň muny. Ýatyryň. Men özüm. Direk. Bir nahar beren adam men otogumda getirdi. Yatmaly yerim bolkup çykyp gitdi. Men bir çykarnanmy? Haydi menem yerime geçip süýlenip bilýän. Bada adam uklap, edil tüpüň degen ýaly sarsman ýatyp. Daim şu ulaty, yatsan jaýyma düşüp, içeri bir geňdi görke gelipdir. Men bir wagda özüm nirdiň bilmän ankaryp oturdum. Kim-kimden ähli bolup geçen işler, birin hakydama geleni bolsa, hasır huzur yerimden turup, men şat kumaryň ýatan jaýyna bardym. Gördüm, o Cenab yok. Oňa derek bolsa hortaň ýaşyl düşekler täzelep, içeriğini sıyırıp tüpürüp ýör. Ol Cenab Şat Kumar'dan atıp atman kayolu ravana oldu. Ama de Cenab ine şu hatı koyup gitti. Alın. Sağ olun. Men bukçan açtım. O yerde bir topar pul vardı. Sanap gördüm. 100 rupiya. 100 rupiya. Hat bilşim o diyen öğürlük bolmasa da bukçanın içinde kat okumaya başladım. Mahtap, sen şensiz sağda yigit. Şun üçünim dünyada
Senden bağıtlı adam yok. Sen ötün giyece edil qoziyalı hedir edip uğukladın. Ukuyunun arasında kämakıl Dilyar deyip öz söýgülüni çağırýardym. Şol wagtlar men öwran kendimi aradım. Sen ukda ýygyryardym. Men böyle ağladım. Benim de 40 yaşadım. Emma ömrümde bir gedegem hiç kimi yürekten söýüp bilmedim. Baýlygy, pulu bilen islegim men yüregimde insany bilen söýgä yer goýmady. Men iň söýgüli ýarym Rupiye. Cenab Şatkumar seni beýçay gowy gördi. Şonuň üçinem men sana bir maslahat bereyim. Hiç kaçan pulu gowy görjü bolmagyn. Baýlygy unutulmagyn. Dünyada iň betbagyt, iň aladyly adamlar baýlardyr. Maktap. Sen ýalňyşyp Täsmahal mehmanhanasyna gelipsiň. Yüregiň küýsýän Täsmahal bu ýerden alçdy. Deli şäheriniň golayynda. Oty seni göskeni Agra şäherine alyp barar. Agşamky Eşeklerin 100 rupiýanym sana bagş edýän. Sen hiç kimin ýanyna Cenab Şatkumar bilen duşşanyňy agzama. Hoş, Şatkumar. Ene Cenab. Şeýdip men ömrümde ilkinji tapar erbet alynynym, has beterim bagyrym ýakýan ýeri şol pulluja baýyň bir günlük höwrü bolandygyny. Men şol eşikler bir tögelek 100 rupiýa bardy köp goýranım. Dogurdanım. Şu kostyum giyip owa baraýsam, owa doşlarymyň maktaba baýlyň üstünden baryp duraw diýjekler gumansyzy. Ahol 100 rupiýa. 100 rupiýa kän pul Cenab. Olar kysymma gysyp, esli wagtlap ikirjinlenip durdum. Bir göwnüme alyp oturup berem diýdi. Pul usulsuz humarly zat bolýar Cenab. Ýöne iň soňky kysymma şanymy, ol pullary topbogy bilen ýere gaçyran özüme duýman galypdyr. Ýok, beşikler, bir rupiýalar maňa derkar däl. Men ýaşulyň ýanyma çağırdım da, şu eşikleri hemim şu 100 rupiýany Cenab Şatkumary men adamdan gowşuruň diýdim. Ýaşul angaryp galdy. Men könüje egin maşym geydim de, göwnüme bolmasa, ehli diwarlardan, ayak basan elron yerlerimden rupiýalaryň, viskalaryň, binamyz owadan dinanlaryň humar edýän nätan şeýitleri gelip duran ýaly bir türlü başyma aýlan ýaly boldy. Men bu maraty taşladym. Agra şäherine men şol günüň ertesi gün ýaş berende geldim. Ýolda maňa Agra ölüp giden şahalaryň ölü şäher diýseler, iň jynsyz ýer görjekdim. Emma belli däl eken. Ýok, belli däl eken Cenab. Ol ýerde adamlar edil biziň owamyzdaky siňekler ýaly geçeri ýürere maý bermeýärdiler. Men Agram köşelerini näki ýaly kızgyn badyr hatda bambetede görmendim. Men ejeme aýal logonyma hem Dilyarmy sowgadalym da Täsmahala tarap bolupdum. Ol ýere barýanlaryň ýyzylmýärdi. Men şol haýdap başyma sonra biýdap iň soňy Täsmahalyň howlusyna girilýän galanyň agdyna bardym. Ulil ýaly bilet aldym da howla girdim. Cenab, meniň öňümde
Täç mahalyň çyn özü durdy. Men öňädi bilmän. Onuň gözelligine hayran galyp esli salam durup durum. Göňüm bolmasa, günüm edil ýaşyp barýan çagy bu imarat adamlaryň gurundaty däldi. Eýtimde bolsa, hemmeler uykuda ýatyr asmanyň zemini iýilip, kanatlaryny ýygrakada, mermeri ögürlün bir ajap aquş muqatydım. Ol äpeden bolsa, şeýle bir ýeňil görnýärdi. Şeýle bir ýeňil görnýärdi. Göýe şäher ürküsün asmany uçajak ýaly. Iň soňy gümmeden agdyna bardım. Ayakkabımı çıkarıp içine girdim. Hiç kimden teda çıkan yoktu. Hemme kişi taş tögörüğünü yokortuna teredip, yön ank bolup gödöllüğü sessiz yudup durdular. Birden gümbedin içine 10-20 adam hümürlüşüp geldiler de, olardan biri teaçmal hakkını gurrun verdi. Men şonda bu gümbedi yaş üstünden ölün, öz söýgül aýaly Mumtaz Täç hanymy ýadygärlik bolsun diýip jahan şahany bina etdireni. Onuň gurulşyny 22 ýyllap çepa çekeni. Köpüsiniň horlukdan tütümden ýaňa daşlaryň arasyny atsız sorsuz ölüp gideni bilip galdym. Jenap, şu zatlara akyl ýetiremden soň birden keyipden kaçtım. Üstüne daş düşören koşamadarların güdüne basılan ilvan güller lağıl mercan näli adamların kany alıp görünni. Güni bolmasa, şol 22 ýyllap jeber çeken ustalaryň ahy eşdiläjek ýaly birden maňa garaşyp giýje uny gözüniň ýaşy kepemýän dilýar görünen ýaly boldy-da, erbet gopup gittim. Men haydan hay Täç hanyň bilen jahan şahanyň ýatan ýörek gysgynçdymy ýerdeminen ýokary çykdym. Nämetçiň bilmän alçyrap durkam, edil kaptanına hälinmeri. Bir ropiye berseňiz, Täç mahalyň ýaňlanşyny görkedeýin diýip, duran kelteje piyada. Diýip, eýmen çykyryp goýurdy boli. Onuň bu jynsy sesi, äpet gümmediň depesine çenli edip, şeýle bir ýaňlanyny bolyn. Gorkumdan ýaňa tas ýüregim ýarylypdy. Men gulagyma biyan şol goşamadaryň astynaky ýatanlaryň hopup gygyrýan sesi ýaly. Şol gumo garlan müňlerçe watandaşlarymyň ýürek nalasy ýaly bolup eşdildi. Äpet gümmez bu aha çydaman ama düňnörler diýdim. Men sandrap aýagallygyma gümmezden ılgap çykdym. Eslir etip ýydyma garasam, herne Täç mahal şol öňküsi ýaly günüň iň soňky şogulasyna ýalpylap duran eken. Dogrusyny aýtsam jenap, Täç mahal o diýen göwnümden turmady. Onuň içindäki madarlar gaýta derdim tutuşturdy. Asyl bilmändir. Onuň ýöne suratyny aşyk bolup ýörmeleken. Täç mahal gözelligiň söýgüýüniň bak imaraty bolsa-da, içine gireni ol ölümi ýatlady. Men golin entek dilýarym bilen döwran sürmeli. Köp ýyllar gaýykda ýüzmeli. Jenap. Sizler men ýüregim barlap görsediňiz. Maktap üçin ýeriň üstünde gözleri gülüp duran ýalňy Täç mahal bar. Olam dilýar. Mening ýany etme howlugyan. Dilýarym gözler ýolly galandyr. Ana görersiňiz, men ol gyýdy hökman öýlenerim. Biz belent, ýagty, giň keppe salnar. Hejem, dilýar üçimiz mydama şonly ýaşar. Mening üçin şoldan belent baht bolmaz jenap. Asyl şoldan belent bagtym gerek däl jenap. Ýok, şondan başga baht gerek däl. Maktap gurruny tamamlady. Galyn ikimiz bu päk gürekligiň öz dilýaryny sagaman goşmany arzu edip köp sag bolsun aýtdyk. Bir gördük dünýäler madalya atılıpdyr. O näçady ýolçulardan kimdir de biri, ukudan açylışmadyk sesi bilen
Bambeyin bir çetinden giyirip